Salam, e-bilim online oku platformasına hoş geldiniz. E-bilim platformasında instruktor yani muallim bolmak üçün profilim bölümünden instruktor paneline girýäs. Şu şekilde dolandırış penceresi açılar. Eger de biz täze kurs koşjak bolsak, koş düğmesine basýas. Şeýlelikde täze kurs penceresi açılar. Biz bu pencerede goýjak kursumuz barada maglumatlary doldurmaly bolýas. Meselem, instruktor Emir Nuriýew. Ur bölümünde siz okutjak uruňyzy saýlap bilersiňiz. Meselem, kompýuter programmalary. Ady bölümünde öwretjek kursuňyzyň adyny ýazyp bilersiňiz. Meselem, başlangyç kompýuter programmalaryna giriş. Bahasy bölümünde siz bu kursuňyzyň bahasyny özüňiz keskitläp, tölegli ýa-da tölegsiz görnüşinde goýup bilersiňiz. Beýany bölümünde kursuňyz barada beýan ýazyp bilersiňiz. Meselem, bu kursumyzda kompýuter barada umumy programmalary öwreneriz. Oku merkez bölümünde siz haýsy oku merkezinden çykyş edýäňizi saýlap bilersiňiz. Häzirlikçe oku merkezleriň üstünde işlenilýär. Yakın wagtda bu yerde birnäçe oku merkezleri goýular. Meselem, e-bilim online oku merkezi. Gyska beýan bölümünde kursuňyz barada gyska beýanyny ýazyp bilersiňiz. Meselem, kompýuter programmalaryna giriş. Dil bölümünde bu yerde 3 dil görkezlen. Eger de siz haýsy dilde öwretmek isteseňiz, dilini sazlap bilersiňiz. Meselem, türkmen dilinde. Talaplar bölümünde, yani sizin öwretjek sapaklaryňyza gerekli talaplar bolup durýar. Meselem, men kompýuter programmalaryny öwredýän. Näme talap edilýär? Yani kompýuter we internet talap edilýär. Bu bölümde bolsa kursy tamamlamak bilen öwretjek zatlaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Meselem, kompýuter we internet tehnologiýalary, programmalary öwrenmek. Kiçi suraty ýükleýän ýerine sizin kursuňyzyň ýüzünde durýan suratyny ýükläp bilersiňiz. Meselem, bu bölümde bolsa kursuňyz barada öňünden görüş gyska videosyny ýükläp bilersiňiz. Meselem, indi bolsa kursy goşmak üçin goş düğmesine basýas. Kursy goşanmyzdan soňra penceremizde sanawy bölüm açylar. Egerde kursumuz barada düzeltmek istesek, bu yerden redaktörle bölümine girip kursumuzu redaktörlap bileriz. Indi bolsa video kurs koymak üçin sanawy bölümine gelýäs. Sanawy bölümünden, yani biz video kurs koymak üçin sapaklar bölümine gelýäs. Bu pencerede kursumuzun sapaklaryny goşup bilýäs. Yani bizim açan kursumuz başlangyç kompýuter programmalaryna giriş. Sapak goşmak üçin goş düğmesine gelýäs. Sapak goşmak üçin, yani sapagymyzyň adyny ýazýas. Meselem, Adobe Fine Reader programmasynda işlemek. Video ýüklen bölümünde biz video sapagymyzy ýükleýäs. Meselem, video sapagymyz ýüklenip başlandy. Video sapagymyz ýüklenýänçe dolu garaşmaly. Video sapagymyz ýüklendi, goş düğmesine basýas. Şeýlelik bilen biziň sapaklarymyz başlangyç kompýuter programmalaryna giriş kursuna goýuldy. Baş sahypa dolanmak üçin platforma düğmesine basýas. Video sapagyňyz administrator barlygynyň geçenden soňra bu platformada görünür. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun.